Bu maşina hemmäni tanayan bolsaňyz gerek. Edil şu an tanamadygan bolsaňyz inne tanaýaňyz. Bu maşyny häzirki ýagdaýda 7-den 70-e kim tanaýandyr. Bugün bu maşynlарды görüň etmekçi däl. Bugün şul maşyny yer ýüzüne tanadan bir şahsiýet barada görüň etmekçi. Bugünkü tema Mr. Bean. Bugün Mr. Bean temasyny şu ýerde saýlamamyzyň sebäbi dünýä derejesinde iň uly awtomobil kolleksionerleriniň hataryna girýän bir biznesmen. Avtomobillerin tarihi boyunca haýsy öz ýüregine ýakyn bolsa kolleksiýasyna şonu goşýar. Gara kolleksiýa barada giňişleýän tema açmakak ilki bilen açylmaly tema Mr. Bean'in özü. Mr. Bean kim? Mr. Bean'in hakyky ady Ron Atkinson. Ron Atkinson 1955-nji ýylda 1955-nji ýylyň gyşyna demirgazyk Angliýada dünýä ýenýär. 3 tane oğlan çağanın körpesi olup dünya inýär. Ýöne eýem doglanyň başynap moňa başyna kynçylyk başlaýar. Näme üçin? Maşgala bir gyýy çaga garaşýardy. Mr. Bean'in dogulmagyny hiç ýagdaýda maşgala begenmedi. Kimde bul çaga kän bir ünüs berilmedi. Odalam 2 tane erkek çagadan soň ýene de bir üçünjü oğlan bolup dogulmagyny kän bir gowy garşy alınmadyk çaga. Öz ýaşyna ýetip başlanyna sakow bolýar, kän bir gürläp bilmeýär. Daşka kesýän aýdaýyn, okuwçy döwürlerini gulajoga harry gulak çepiksizce, horajyk gelişiksizce bir çaga, gara betini sadece ördejik. Okuw döwürlerini maşgalasy öýünde şol çagany görese gel, men internatda berýär. Internatda ýatymlaýyn internatda goýa. Internatda da gowy garşy alynmadyk üçin 3-nji klasdan soň okuw taşlap gaýda. Ýön internatda mollumyň gowlugy sebäpli okuwçylar we mollumlar bilelikde, näki mollumyň aýdyşyna görä ýygnak geçirýär. Seredin Mr. Bean, Ron Atkinson has doğrusu. Mr. Bean sizin araňyzda ýok, bolýan sizin araňyzda gülkem ýok diýär. Şonu nähil halamaýan bolsaňyz, siz klassdaşlaryňyza şul mektebe şahatlyk ýylgyryş paýlayan Mr. Bean diýär. Ýörüň, ötünüş soralyň we alqaýdaryň diýär. Gara mollumyň tetliği bilen öýüne barýarlar okuwçylar ähireti ötünüş soraýarlar Mr. Bean'den we täzeden ýene de öz internatyna dogam edýär. Öz aýdyşyna görä klassdaşlarynyň arasyna biraz jygan bolsa sylaw hormada eýe boljak bolup, mollumlarynyň agdyny öýkenip görkezýän eken, direktorynyň agdyny öýkenip, nap agdyny öýkenip diýsem, direktoryň edýän hereketlerini adyna öýkenip görkezýän eken. Ýeke maksady dostlaryň arasyna iň bolmanda bir öz üstünden gülürip, öz dostlar bilen dostlaşyk bolýan eken şeýle bir ýekelik çekipdir. Siziň bilişiňiz ýaly öz oýunlaryna oýnaýan, tupoy bir edýän hereketleri bilen öz üstüne bir giden problemany tatanýan adam däl. Bu ýöne bir adamlara görkezýän tahmaty. Newcastle Universitetine elektrofizik, elektrotehnikasynda ýokary, iň ýokary bahar bilen gyzyl diploma biziň dilimizde oturan bir alymlyk derejesinde ýeten alim diýipler. Alim derejesinde ýeten alim. Ondan soňra Oxford Universitetine magistr adyny alan magistraturany iň ýokary baha bilen oturan filosof alimy şeý diýip adlandyrylýar. Inni IQ beýnesiniň işleýisi 178 IQ-a eýe Mr. Bean, biziň tanýan Mr. Bean'in IQ-sy 178, bu näme bolýar? Albert Einstein'in IQ-syna paşdy golay bolýar. Biziň görýän her bir adamlarymyň köpüsinden has akylly, biziň görýän köp alimlarymyzdan hem has akylly diýmek bolýar. Mr. Bean näme üçin bilim dünýäsine saýlamady? Ýekeje sebäp çağlygyndan başlap bütün ömrüni halkyň gözünde hiç ýagdaýda mehr we söýgü görmedigi üçin öz sahnasyna, öz gurnayan sahnasyna adamlardan söýgü tapdy. We şoň üçin hem içindäki söýgüni adamlardan alýan ýekeje ýeri sahna boldy. 1983-nji ýylda Fransuz diplomatlaryň öňünde bir sahna gurnamaly bolýar. Oxford Universitetiniň ýaş wekinleri, talipleri. Bu ýerde de gülküli sahnany canlandyrmak bir temasy gelýär. Mr. Bean şo temany öz boýuna alýar. Gara öňüm näme diýär Charlie Chaplin we ýene şoňa meňzeş sessiz kinolaryň sahnalaryny umuman gowurýan eken. Hiç kim özü sakow bolandygy sebäpli öz dilini ýyllara düşündirmekde kynçylyk çekýändigi sebäpli kiçilikden içindäki galantyran bany şol kinolary görüp bular edilmeýänli gürlänek ýöne hereketler bilen adamlara düşündirip bilýär diýip Charlie Chaplin we ýene şoňa meňzeş şahsiýetleriň kinosyny görüp öz-özüne bir sahna gurnapdyr. Özüniň hem habary ýok. Näme diýär, mimikasyny ütgetmek bilen adamlara waka gurun bermäni başarýar. Şeýlelikde bir prikolny sahnany
gülkülü sahnany boyuna alýar. Fransuz diplomatlarynyň öňüne gülkülü sahnany boyuna alýar we şol ýerde sahna çykyş edýär. Bir drama bilen prikol garaşygyna bir sahnada halkyň söýgüsini gazanýar we şol ýerde Fransuz diplomatlarynyň arasynda sahna gurmaýançy oň ýanyna gelýär. Gün şo sahnada we teklip berýär. Sen näme üçin biziň ýanymyzda işlejek geldiýär? Oturup bir azajyk şol ýerdäki bolan zada ünsüni berýär. Ýoluna iki tane gapy bardy. Özü alymlyk derejeye ýetip barýardy we bilim derejesem ören güýçlüdi. Ýöne içki dünýäsinde özüniň bilmeýän bir hyjuwy bardy. Şeýle bir joşgyny bardy we ömür boýu halkdan gazanyp bilmedik söýgüsini şul sahnada gazandy. Kimme kişi elin çarpdy, adamlar gül berdi, ýanyna gelip mister mundan öň daşky sypaty boýunça daşa gurulýşy boýunça, ýöreýişi boýunça kemtidilen adamyny ýanyna gelip ilkin sapar mister beni şo ýerde gujoklap başladylar. Halk şo ýerdäki sahna tomaşa edýän adamlar we buňa müstesna ýanky diplomatlaryň biriniň ýanyna gelip sahna biz bilen sahna çykyş etdi berilen tetliği buňa gowy ýarady. We şu adetini alan bilim derejesini bir ýaňa goýup, "Howa men alim, ýöne men maňa halkyň söýgüsi gerek. Halkyň içine şu ýagdaýym bilen goşuljak, özümiň kemçiligim bilen plus gazanjak" diýdi we halkyň içine sessiz ýagdaýda kino sungatyny getirýän bir ýene de alim diýip bererse, alimlik derejesindäki bir oýunçy bolup gadamyny basdy. We 1990-njy ýylda Mr. Bean'in döwri başlaýar. Mr. Bean'in 15-20 minutlyk gysgaja filmleri Mr. Bean diýen jalysda, Mr. Bean'in ömrü, Mr. Bean ýene bir zat. Ay garada şoňa meňdes Mr. Bean'in başyna gelenler atlary bilen bir giden her aýda bir gerejik 10-15 minutlyk kino bölü serial çykyp başlady. Indi gözüňe ýetirin men şu ýerde halkyň söýgüsini gazanyşyny bir deňeşdiresim gelýär. Häzirki döwürde internet dünýäsinde her kim oturup islenlik ýerde telefonu bilen ýa-da kompýuter bilen görüp bilýän döwrünü Netflix'in kinolary, Igra Kalmar diýdi halk tarapyndan söýülýän kinolar 18 milyon prosmotr alýar. Şol döwürde internet sistemasynyň kän ösmedik döwrüne 1990-njy ýylda adamlar kinony saradyp ertirem görüp bilenok. Aýda bir gezek şogun bolýar 10 minut olam reklamadan doly adamlar halk hemme işini taşlap ekranyň başynda magazinlarda şoňdatlar görünýärdi. 200 sanyk döwlet Mr. Bean'in kinosyny görkezmek üçin ruhsatnama satyn alýardylar we gözüňe ýetirin şol döwürlerde 18 milyon prosmotr alýardy. We Mr. Bean 1990-njy ýylda Mr. Bean'in sahnasy başlan döwürlerini makyaj edýän gyza, make-up gyza Mr. Bean'in ýüzüne sahna çykmaka şol gyzada aşyk bolýar we şol ýerde de öz durmuşyny ilkinji söýgüsini tapýar. Şol gyz bilen 25 ýyl ýaşaşýar. Mr. Bean ady bilen dünýä tanalyp başlanan soň öz söýgüsini gazandy we 2012-njy ýylda Mr. Bean temasyny ýapdy. Näme üçin ýapdy? Sebäbi uje biz ula adam bolduk, ýaşlara we çağalara biraz nusxa bolaly diýip özüniň oýunçylygyny Oscar bayragynyň eýesi bolan kinolarda, sahnalarda oýnap başlady. Biz üçin hakyzykly bolan ýeri bar, men üçin hakyzykly bolan ýeri bar. 2013-njy ýylda Mr. Bean bizim Müslüman dinimizi kabul etdi. Mr. Bean'in Müslüman dinini kabul etmeginiň şeýle bir sebäbi bar. Mr. Bean'in Müslüman bolmagyna sebäp bolan bir kino bar. 2013-njy ýylda Fransiýada düşürilen, Fransiýanyň 1-nji iýulyna çykarylan bir kino bar. Müslüman dini barada düşürilen bir kino bar. O kino artykmaç derejede girmäli. Kino üçin kän gan döküldi. Kinoda gysgaça sahnany aýdyp beren. Kinoda Peýgamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem marada sahna düşürilýär we Peýgamberimiziň ýüzi görkezilýär sahnada. Musulman milletiniň hiç biri şol sahnada Peýgamberimiziň ýüzüniň görkezilmegini halamady we ören garşylyk görkezdiler şol kino düşürenlere. Dinimiziň mukaddes kitaby bolan Kur'an-ı Kerim'i açar we okumany başlaýar. Şol soraglana jogap tapmak üçin özüniň filosof gözü bilen, özüniň bilim derejesi bilen Kur'an-ı Kerim kitabyny açar we bir ucundan okumany başlaýar. Şol ýerdäki dören turan uruşy dady bilmek üçin, anyk sebäbine ýetmek üçin we Kur'an-ı Kerim'i dolu derejede okap tamamlanan soňra Müslüman dinini kabul edýär we Mr. Bean bugünkü günümizde adamlar tarapyndan kän gedek öllü diýip gep goýýar ýaradylsa-da bugünkü günü Mr. Bean diridir we Müslüman dinini kabul eden dinnar Müslüman adam bolup durmuşyny dogam edýär. Mr. Bean'in taryhyny gowurdym, siz bilen hem paýlaşaýyn diýdim. Indi Mr. Bean'in kolleksiýa, garaji, avtomobil kolleksiýasy. Mr. Bean'in garajynda diňe şeýle bir maşinlar bar. Mr. Bean diňe taryhyny
söyün maşinlaryny öz garazyna, öz kolleksiýasyna goşýar. Häzirki günni garazynyň jem bahasy 23 milyon 500 000 dollar jem bahasy bolan kolleksiýa awtomobillerine eýe. Mr. B'nin kolleksiýasyna bir 4 sanjak maşin bilen tanıştyrayyn. Men has gowurdum da şolar sizde bir paýlaşaýyn demek giden maşina o ýerde. Inni Aston Martin Zagatta 1986-njy ýylyň modeli bahasy 155 000 dollar. Kemde Lonza Delta 1993-njy ýylyň modeli bahasy 200 000 dollar. Inni bu ýerde iň gowdatly BMW sürücüleri üçin BMW sürücüleri BMW taryhynda adyny ýazan bir Roadster model bar. 1,5 milyon dollar bahasy bar. 1,5 milyon dollarlyk BMW modeli we yer ýüzünde ören az bari 3-4 sanjagy bar. Şol modelim Mr. B'nin kolleksiýasyna we iň wajny has bir öňde barjy maşinalaryň biri McLaren F1. McLaren F1 1997-nji ýylyň modeli bolup 20 milyon dollar. 20 milyon dollarlyk avtomobil modeli. We Mr. B'ne berilen soraw wa kolleksiýandaky iň gymmat maşin näme diýdiler bolyn? Mini Cooper diýip jogap berdi. Elbetde başyndaky görkezden maşiny Mr. B'nin hemme sahnasyna oýnaýan keçijek bir ýaşyl renkli maşini. Şol maşin men iň uly kolleksiýam, ýöne ol men kolleksiýamda duranokda, ol Angliýanyň muzeýinde dur. Bahatyna ýetip bolmajak, garad Angliýanyň muzeýine satyn alyp bolmajak bir maşin. Sebebi Angliýanyň adyna ötüşmejek ýyl goýan avtomobil modeli. We bu maşin modellerini nähile gördüňiz? Maşin modelleriniň aýratyn ýagdaýyna men diýipdim da Mr. B'nin kolleksiýasyna aýratyn bir taryhy bolan diň avtomobiller bar diýip. Bu avtomobilleriň taryhyny bilesiňiz gelýän bolsa, dogam diýip ýazmagy ýatdan çykarmaň. Indiki videolarda Mr. B'nin kolleksiýasyndaky we satylmaýan kolleksiýadaky mini avtomobil barada size giňişleýin maglumat bererin egerde size gyzykly bolsa. Ýöne men üçin gyzykly bolan zat bar. Mr. B'nin taryhy. Mr. B'nin taryhy sizin göwnüňizde ýaradymy? We bu arada pikiriňizi kommentarda ýazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Indiki videolarda görüşýänçek. Hoş, sag